Kodok. Kodok dilse ilkinci gözüme gelýän zat näme? Elbetde bizim hemmämiň gözüňizde 3-4 surat peçat edilýän ýer gözüňizde gelýär. Surat peçat edilýän ýer. Ýöne kodok diýmek bol peçat edilýän ýerden. Kodok bol ilkinci fotogradyň adydyr. Kodok sözüniň hiç ýyly manysy ýok. Şol döreden adam kodok owdun söz bolan üçin şonu alýada kodok diýip goýýar. Ol sözüň manysy ýok. Ol başda ilkinci şol bizim görýän kiçik fotoapparat görnüşimizde döredýär kodogy. Kodok aparaty. Ol ilki plyonka görnüşinde bolýar. İçinde de 100 tane surat düşürýän plyonkasy bar eken. Plionka görnüşde şeýle. Ol plionka dolan soň şol kodok aparaty täzen zawoda ýygyna uratmaly eken. Olar zawodda şo fotoaparatyň plionkasyny çykarýan ekenler de täze plionka goýup suratlaryňdan peçat edip ýygyna uradýan eken. Şeýdip bol kodok dünýäde birinciligi eýleýär. Iň peýdaly, iň köp girdeji getiren karhanalaryň biri bolýar. Wagtyň geçme bilen kodok firma elektron görnüşini oýlap tapýar. Ýöne kodok firmanyň ýöredýän zawodyň başlygy biz häzir elektron görnüşe geçdik. Biz adamlara plionkalar satýar. Egerde biz elektrony geçdik, biziň girdejiden alar. Oý biz elektron görnüşde döretmäli, şeýdip elektron görnüşini garaýyr goýarlar. Wagtyň geçme bilen başga kompaniýalar alýada ony elektron fotoapparat çykaryp başlaýar. Şeýlelik bilen kodok çykarýan zawod 2010-njy ýylda özüni bankrot diýip yglan edýär. Şular ýazyk göňüňizden ýaram bolsa kodok hakda bize like goýun, repost edin, kommentary ýazyn. Bilesiňiz gelýän zatlar hakda soraň, biz size şular hakda görüň bereriz. Sag bolun.